kardeşler yine temamız devam ettirelim. Çünkü meselemiz bu Berdimuhamedovların gitmeleri, istifa etmeleri ya da ettirilmek qaysı tarafından tutsoň ýanky halky ertirki gündü öz başyny çarap bilmejek bir ýagdaýa sokup otyrlardy. Ýagny şu günkü ýetişdirilýän nesiliň ulanyp 5 ýyldan 10 ýyldan soňra beýleki dünýäniň beýleki ösen ýurtlarynyň nemesinde ýanynda öz başyny çarap bilmejek, şolaryň hyzmatkary boljak bir nesil ýetişdirilýär we öňden bärem ýetişdirilip gelýär, hatda ýetişen bir halkam bar we olaram ýene-de özleri ýaly hatda özlerini merwet çağlar nesilleri ýetişdirýärler. Bu da ýanky gelecekki ýyllarda şu wagtky dünýäniň ösüp barýan wagtynda hasam çalt ösýärde indi dünýä. Ýöne bizim toplumumuz şeýle bir näme wakuum içerisinde saklanylýar, o da daş döwri görülmeýär, hiç ýerden habar, maglumat alyp öwrenip bilinmeýär. İnternet şu wagtky dünýäde internetiň iň bir edil suwuň, howanyň, çöregiň gerek bolşýaly internetem gerekde bir gapdan insanyň ýaşamasy üçin. Çünki biz beýleki ýanky ýer ýüzünde bir Türkmenistan ýaşanokda diňe ýer ýüzünde başga milletler, başga ýurtlarym ýaşaýar. Çünki şonuň üçin biziň toplumumyzyň, halkymyzyň ýanky şoý beýleki milletlerem, beýleki ýurtlarym görmesi, takip etmesi gerekli. Çünki şolar bilen deňine hat gitmek üçin bolmanyna ýa-da öňüne geçmek üçin şol milletleri, şo ýurtları takip etmesi gerekli. Ýöne bizde bunu bilkaslaýyn öňüni kesýärler. Kimler kesýär? Ine şu wagtky ondan öňkülerem hatda Niýazow döwründen başlap şuň Uluk içi Berdimuhamedowlere çen we onuň töweregindäkilere çen bilkaslaýyn öňüni kesýärler we bu da ine ýaňy Umydo hanym aýtdy, bir adwokat bir tany kagaza dilekçe ýazmak üçin 30 000 TL alýar. Indi bizde şolar ýalyky adam şu wagt ýetişenok. Şu gidişine gitse ertirem, inniki ýylam ondan soňky ýylam ýetişmejek. Haçanda ýurt düzänden soňra ol adamlar ýetişdirilip başlanjak. O da täze nesillen, o da 15-20 ýylyň aljak. Bu bir professional adam ýetişdirjek bolsaň, adamdan 10-15-20 ýylyň gidýändir. Biz henidem şu baskynyň aşagynda gedip görse, toplumumyzdan bu zatlaryň hiç şeýle bir farkynda däl. Çünki gören oklar gözleri baglanan bir şekilde ýaşaýarsa aý bolýar diýe. Garnym aç däl ýa-da ölemi azymdan ölemi oga diýe, üstünden ýagşy geçen ok diýe çatmaýarlyk jaýy baram bolsa, şükür edip gelir ýalyk bir ýagdaýa getirýärdi. Ýanky daşyna başga bir ýaşaýyş ýok ýalyky bir aň düşünje salanypdyr bizim toplumumuz. Bu da bir gün bolmasa bir gün partlaýar. Ýani öňkü tarihlarda da bundan 500-600 ýyl mundan öňüm, hatda 2000 ýyl mundan öňlerem ösmedik toplumlar, ösen toplumlaryň aýagynyň astyna alnandyr we ýok edilendir ýuwaş-ýuwaşdan. Buňa mysal diňe ýöneköý bir Afrika ülkeleri, Afrika hakynda şeýle näme ýazýarlarda insanlygyň ilki dörep başlan ýeri ýanky 100 000 ýyl mundan öň, 200 000 ýyl mundan öň şo taýda insanlygyň ilki başlan noktasy şo taýda ýanky Homo sapienslaryň, Homo neandertallaryň beýlekleriň çykyp dörep başlan ýeri şo taý Afrika. Şo ýerden soňra ýaýraýar beýlek ülkeleri dünýäniň. Ýöne şu günkü gün nähili Afrikanyň ýagdaýy.
Yani gelişip gelişmedi. Sözüne de İnglislerin ya da Avrupa taraplarının imperiyaları özlerini has salıp geliştirdiler, östüler ve o yurtları sömürdüler. Amerika barılmadığından öňürtü o taýda milletler ýaşaýardy. Başga milletler, Angliýalılar barmadydan öňürtü ýöne bular bardylar. Öňkü yerli milletler, ýani o taýda 2-3 milliónlap millet ýaşaýar, ýani adam, insan ýaşaýar. Bularyň hemmejesini öldürdüler, ýerine özleri ýerleşdiler. Bu insanlygyň nemesidir, ýani bir häsiýeti şeýle bolýardy. Ösmeseň yza galýarsyň, ýok bolup gitmäge mejbur bolmalysyň. Ine biziň hem topragymyz, gaty baý nemämiz bar, ýerasty baýlyklarymyz bar, hökman, gaz, nebit däl, ondan başga da belki de gelecekki 50 ýyldan soňraky ulanylajak maddalar da bardyr. Şol zatlary almak üçin bizi sömürerler, hatda ýogam edip bilerler. Indi bu ýok boluşyň öňüne geçmek üçin esasy gerek zat toplumyň aýdyňlanmasy, aýdyň adamlaryň has öňe çykyp beýleki toplumy, ýani jahil goýulan, ukladylan toplumy ýuwaş-ýuwaşdan oýarmasy gerekli. Ýöne onam etjek bolýan adamlary ne şu wagtky hökümet bir-birden tutup, gyryp, öldürüp, basyp, susdurup ýok edýärler. Diňe bir ýurdun içinde däl, hatda ýurdun daşyndaky hökümetiň tarapdarlaryna çendi şo hereket edip gelýärler toplumy üçin. Bu bir ýanky Berdimuhammedowler ýa-da onuň töweregindäki 5.000, 10.000, belki de 20.000 adamlyk bir mesele däldir. Olar özleriniň gowy ýaşamasy üçin, öz çagalarynyň gowy durmuşda ýaşamasy üçin galan millionlap 3-4 million, 5 million halky sömürüp, gyryp ýok edip bilerler. Ýöne buňa halkymyzyň akyl ýetirmesi gerekli we halkymyzyň bir aýdyňlanmasy gerekli. Bu zatlara bilmesi, ýanky döwran geçip dur diýip pikir edýärler-de, ay men janym sag ýaşap ýörün, ölem owa diýen ýöne bu beýle däl. Beýle ýaşap bolmaýar. Seniň toplumyň içerisinde şol toplumu ayakta tutup biljek, gorap biljek, şol toplumu bilgilendirip biljek, bilim paýlaşyp biljek bir gatlyk bolmaly. Adam bolsa, şol adamlar galan toplumu milyonlap adamyny ýygyna düşürüp äkidip bilýär ýa-da gorap bilýär. Asan adam nädip goraýar, öz akyllary bilen gorap bilýär. Ýöne o akyllary bizde ýok edýärler. Bunu ýok etmelerinem ýygyderli dowam etdirip gelýärler. Gatnaşýan ülkelerinem görýäris, kimler bilen gatnaşýarlar bu hökümet? Russiýa bilen, Russiýanyň nähilleki ýagdaýdadygyny indi ýuwaş-ýuwaş bu Türk Türklerem akyl ýetirmäne başladylar da Russiýanyň nähillikdigini. Öňler olar ýalaky däldi, öňler Ors hakyna gurrun etseler, öwýärdiler ýöne indi habarçylar bar. Bilip başladylar Orsuň nähillikdigini. Ýene gatnaşýan ýeri ýanky özleri ýalaky bir halkyny sömürýän, halkyny bilimden, bilgiden mahrum edýän ülkeler bilen ara baglaşyk edýärlerdi. Ýöne bularam ählijeti bugünkü şu wagtky 21-nji asyryň nemesine, döwrüne gawat gelmeýär. Bular öňkü sistema boýunça işlejek bolýarlar. Ýöne bu bolan okda adamlaryň aýdyňlanmasy tizleşýär. Şu wagt tehnologiýanyň ösmesi şaltlaşýar. Şolar ýaly insanlaryň ama aýdyňlanmasy şaltlaşyp gidip barýar-da. Oň üçin özlerim ayakda galyp bilen oklar. Diňe bar etjek zatlary iň soňky janlaryna çenli özleriň ayakda galmasy üçin şu toplumy aýdyňladyp biljek adamlary ýuwaş-ýuwaşdan halkyň arasyndan gyl sowran ýaly sogurup alyp ýok etmek.
Buňa da Merdan Muhammedow kemine kardeşimiz şaýatdyr şoň başyna gelen ýagdaýlar. Ondan başga da kän watandaşlarymyza gelendir. Hakyky manyda halk üçin bir janyny orta atyp çykan türkmen watandaşlarymyzyň illeşleminiň başyna gelen ýagdaýlar gaty kändir şular ýaly. Ondan öňem şeýledi, biziň hatda garaşsyzlyk döwrüni alaly SSR döwründe de şeýledi. Ak Paşa döwründe de şeýledi. Türkmen halkynyň içerisinden naýwaşy adamlaryny alyp ýok edýärdiler. Ve bularam Niýazow döwründen başlabam. Şu neçeni Berdimuhammedowlerem ýene de şol halkyň aýakda tutup biljek, halky aýdyňlatyp biljek, halky bir beýleki ösen jemgyýetleriň ýygyndyrdan ýetirip biljek ýagdaýdaky bolan adamlary gyryp ýok edýärler. Şonuň üçinem bularyň durmasy mümkin däl. Ondan soňam Birleşen Milletler demesi guramasy tarapyndan bularyň ogrudygyny, adamlary bilkaslaýyn türmäge basýandygyny, watandaşyň elinden malyny alýandygyny, malyny talaýandygyny, yalan sözleýändigini subut edilen. Bu ýagdaýda da ýanky daşyndan hem içinden halkyňam buňa sesini çykarmasy gerekli. Ähli tarapdan kim şuňa şu ýagdaýda düşünüp sesini çykarmaýan bolsa ol adamlar halk üçin hiç zat etmek istemeýändir. O diýmek ol adamlar diňe halkyň şuňky ýagdaýyndan çörek gazanyp biljek adamlardygyny subut edýändirler. Haýsy kim bolsa bolsun şunu görüp bilmeýän bolsalar, ýanky halkyň gelejegini, şuňky günni görüp bilmeýän bolsalar, esasy meseleleri görüp ortağa çykaryp aýtmaýan bolsalar, onu diýmek olar şu rejimden, şu sistemadan çörek ýýändiklerini özleri subut edýändirler. Onam ýene de ýanky hemme zady bu taýda Milli Halat Ediş Komiteti ol eýle, ol beýle diýip biz aýdýarsam ýöne ýeke biziň aýtmagymyz da ýeterlik däl. Illeşleriň hem özleriniň görüp bilmeleri gerekli. Ýanky kim dost, kim düşmandygyny, kim sen biziň halkymyzyň şeýle bir ýagdaýy bardy. Şuňky gün üçin ýaşaýarys, şu günümizi düşünýäris. Ertirimiz hakynda ýa-da şuňky eden işlerimiziň, edip duran işlerimiziň ertir ýa-da 5 ýyldan 3 ýyldan soňra öňümizde nähilleki meseleleri ortağa çykarjak da hakynda hiç şeýle pikir etmeýän bir millete nemetdik. Öwrülük. Diňe şu günümiz, şu gün gowy bolaýyn. Ýa-da diňe özüm, diňe men gowy bolaýyn. Ýöne bu beýle däl. Buňa bir ýöne köýje bir mysal bermek isleýärim. Ne seniň bir supermarketiň bar diýeli, bir owanyň içerisinde uly market açdyň. Soň sen şeýle pikir edýärsiň, ay ýyl näme bolsa şo bolsun, men baý ýaşaýyn diýärsiň. Sen şeý diýän ondan soň ýyl ýanky seniň owaň töwerüňdäkileriň ählijesem garyp. Seniň marketiňden, magazynyňdan zat almana ýagdaýlary ýok. Bu diýmek näme bolýar? Sen hem söwda edip bilmeýärsiň, sen hem şo taýda pul gazanyp bilmeýän, onda sen hem ýene de ýuwaş-ýuwaşdan şol beýle adamlaryň kyýalaky baýlygy ýok bolup gitmek bolýar ortalykdan. Ýani umumy bir problemamyz bardyr. Men gowy bolsam bolýar, galanlar näme bolsun eder ýalaky bir ýagdaýymyz ýokdur. Şu an türkmen halkynyň bütün toplum boýunça umumy bir problemamyz bar. Bu problemalary üstümizde uzak wagtlap galmasyny isleýän adamlar bar. Ol adamlaryň köpüsiniň elinde de güýç bar, wezipe bar. Ýanky şu adny prezident diýär. O türler ýa-da onuň ýanyndakylar. Ellerinde uly güýç bar, goşun bar, serişde bar, polisiýasy bar, ähli zatlary bar. Bunu neme edip arkasını daýabam halky
hiç haçan ösmejek, gaýta ýyl-ýyllan pese düşjek, ýok bolup gitjek bir ýagdaýa getirýärler. Şol güýji ulanyp, şol baýlyklar ulanyp, ol baýlyklara ýene-de aýlanyp dolan halkyň baýlygydyr. Olarynky däldir, olar gelende işgär bolup gelýärler. Ýa-ni aýtýarlar özleri sözde saýlanyp gelipdirler. Halk saýlady diýerler. Diýmek, biz saýlan bolsak, biz saýlan zadymyzy aýyrman bilmelidiriz. İş etmeýändigini gördük. Bize iş etmek beýlede dursun, hatda aşağından çykyp bolmajak uly bir ziýan berýändigini gördük. Bundan soňra başgalarda wagt ýitirip oturmak samsyklyk bolmaly. Bunu halkymyz beýleki illeşlemeliň hem akyl ýetirmeleri has önemli meseleler. Çünkü gün-günden nesillerimiz, çağalarymyz ýetişýär, ýaşlar ulanyp barýar. Ve ulanyp öňünde görýän zatlary, alýan nusgalary özünden ullar nähilleki bolup ýetişen bolsa, o nesiller hem şeýle bolup ýetişýärler. Ondan soňra pikir edip bermeli bolýar. Bu halk ösörmü? Bu halk ösen jemgyýetleriň arasynda ýaşap bilermi? Bizim türkmençe sözlügimiz hatta ýok. Dogry düzgün. 100 sany, 1000 sany sözüm vardır. Ýöne gidip inglisleriň sözlügi vardır. Olonkyň ýanynda bizimki hiç tapdyr. Sözlügimiz gowy bolmanlygy üçin biz gepleşip gürleşip bilemizok, özümiziň pikirlerimizi, bilýän zatlarymyzy dogry düz. Bul halkyň günäsimi ýok, halkyň günäsi däl, başdakylaryň, oturanlaryň şol halkyň başyna geçen jenaýatkar rejimiň, jenaýatkar toporyň özleriniň ýürüýte maksatly etmekleri bilen ertilen, ýetilen bir ýagdaý. Şoň üçin şu hayal etmän bular gitmeli, halky erkin azat goýmaly, öz günlerine goýmalar gerekli. Bu halkyň bugünkü ýaşaýyşda, şu günkü 21-nji asyrda giýjä galman özüne gelmesi gerekli, öz paýyny alyp bilmesi we bu 21-nji asyrda özüniň bir ornuny tapmasy gerekli türkmen halkynyň. Ýogsa bizim sanymyz ham kän däldir. Şu wagt Türkmenistanda bolsa 2 million adam bardyr. Belki o da ýokdur. Galanlary ýurtdaşyndadyr. Ha şular kardeşlerim, meň häzirlikçe aýtjaklarym. Sizem öz bärde pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Düşünjelerinizi. Men aýtýanlarymyň içerisinde belki ýalňyşlar bardyr. Bular meniň öz düşünjelerim. Sapara söz bereyim. Sağ ol. Ben biraz düşüncelerimi aýdaýyn. Geplen ne gurrun köp dady ýatlatdy. Temadan tema bökürn olun gatwurman, ýeme görmän sebäbi ýankı eden gurrunlaryň içindäki nemäň ýeňel bilen nemesde, şoň üçin neme diýär, jemgyýet gelişmesi barada gurrun etdiň-de. O jemgyýet gelişdirýänlerdir. Jemgyýeti birey, şahsiýetler gelişdirýändir. Olaň sany känem bolýan nädir? Hemme döwletlerde, ýurtlarda, halklarda da şeýleräkdir. Birey diýeli, buňa indi şahsiýet diýilýär nemedir? Birey däl adamlar, giýje uny pikir edip göränlerdir. Onu tanımak üçün ayna seyretsen görünür. Onu bu pikirleri halamacakların badır, onu delil yok. Bunu birileri aitmalı.
iyice onu fikir edip gören adam, o şahsiyet, birey, o 7-24 dönem ömrü boyunca şey diyede. Ne şol adamlar dünyanı geliştiren adamlardır. O hemmek işten Tesla'da çıkan neler, Pushkin'im çıkan neler, o Karl Marx'am hemmek işten bolyan neler, bireyler. O beyleki demelerim şurnalaktır, Atatürk diye bireydir. Ne şolor yalak adamlar adır yönü cemiyet şolon demesi bilen deme diyendir. Kalanı ne ile? Kalanı yer içer sıçar, tolar, keyip çeker. Hiç radgan bana da netmez. Karnın oysa ol ya. O 95% şeyleri aktır halkın. Ayna seyrettiğini görürsünüz. O şeylere. Şoň üçin bulun awy yani yurdu ya da milleti östürme saklajak bolsaň şolary awlaýandyrlar. Bu tarihte bilinýän zatdyr. Bu bilinmeýän neme däldir. Özüm ne şu an Türkiye'de şu proses gidip durda. Türkmenistan'ın Türkmenleşmesi yani Türkiye'nin Türkmenistanlaşması prosesi vardır. 21'den beri gidiyor şu. O men onu yani takip etmiyorum ne damadı. Şu proses mead edilýänini sizin düşünmäňiz üçin aýtýanlar, siz içinde gezip gördüňiz. Ýöne size görünýänler. Şular yani toplumu cahilleştirýändirler. Onu ne edip cahilleştirilýär? Ne İmam Hatip diýip bir mektepler vardır şular. O 90-njy, 94-njy, 95-njy ýyllarda şularyň sany gaty azdy. Şuat niýek vardır. İmam Hatip nemeleri imam yetiştirýär, ady üstündedir. Cahil yetiştirýär diýdi. Ýöne şu cahil yetiştirenlerde çok içinde yetişen nemeler şulardan yani ateist, deist diýerler, dine inanmayan, dine nemetmeyen, dinin kemçiliğini görüp gören adamların Xitaydan çıkan eken. Bir keminemden şulun biri. Dinin yalanlığını, dine çömürmek için edilýänligini, şu tarikatla maksadynyň şodugy içinde bolsaň görýän-de, pikir edýän adam bolsaň, birey bolsaň. Birey bolmasaň şolaryň nemesini ulan käbir ýerlerde elpe-çelpeligi bolýar. Şondan paý gapyp şeýdip ýaşap görürler adamlar. Şoňa da arda. Ýöne içinde birey bolmak ütköçük zatdyr. Sizden ütköçüktür. Onam siz boýlanmalysyňyz, ırda bolmalysyňyz, gitjek ýeriňiz ýokdur. Hemmeksi deň diýilen zat bolýan nädir? O cemiyeti geliştirýän bireylerdir. Bu cahil bu cemiyete näme berip biler? O käri hünärdady okurda hiç adam berip bilmez. O yer içer, şu karnını doyurmak için sen işlersin, ol işler. O neler kemiğine mıthaldır. Milyonlar adam daşına gitmiyor da. Bu topar gidecek olup kapıtlık defip durandır. Alyan nelerler Türkmenistan. Onu kemiğine yalağını avlap, oğurlap alıp gidiyendirler. O cemiyet geliştireyenim şu bireylerdir. O birey olup yetişen adamını cemiyet üyesi doğramasa o cemiyet hiç vakit öteyenlerdir. Ötmesi mümkünüm derler. Bireyler ne için avlıyorlar? Onun sebepleri vardır. Ne iktidar değil ya hükümet değil ya. O hem yurtlun yani konstitüsiya
esasında kurulan döwletlerin hemme jetinde yani iktidarın vakti vardır. Halk taýýandyr. Bir, ikinci, yılı bellidir. O 5 ýyldan 2 tapar, 4 ýyldan 2 tapar. Şondan kän iktidarda galan hökümetlerin 100% hemmeti cemiyetini radanlaştırmak bilen meşguldur. Olar ýa başyndan bellidir. Hareketleri, yani toplum gören nokta. Toplumun memleketim ne şunlarla ve size özünüzden misal getirip bereyim. Ya Türkmenistan garaşlılığa çıktık. Selam. Garaşlılıktan ön Türkmenistan yok diýilen ýalyk täze bir Türkmenistan kurdular da selam. Ýöne 90-njy ýyldan doğan adamlaryň pasportlaryny da seredin. Doğulan şahadatnamalaryny da seredin. Türkmenistan Cumhuriyettir. Türkmenskaya Sotsialistическая Respublika diýip ýazylýandyr. Respublika diýmek, Cumhuriyet diýmekdir. O Türkmenistany täze Türkmenistan gurduk diýip Cumhuriyeti ýekdirler. Şoňa biziň aklymyz ýetmedi. O şu wagt Türkmenistan Cumhuriyet däldir. Bilýäňizmi şonu? Adarda da däldir. O kılıklarının nerinde yoktur. Türkmenistan Cumhuriyet däldir şu wagt. O näme üçin bunu ýatyrdylar diýänigde yoktur. Bunu torgulap bilýänigde yoktur. Ne? 30 ýyl geçdi, sen näpýärsin? Yıkıp kurduk diýerlerdi. Ödüm hemme aýdýanatlar tertinidir. Bu bir ne alternatif kurduk diýen olsa, bu bir zatlar yıkan olmalıdır. Yani hakikati formulasy dünýede hemme ýerde meňzeşdir. Ne şu wagt Erdoğan tiýinden bir zat aýdýandyr ekrandan, döne ekranyň aňrýandyr. Edil çok tersine iş geçirýändirler. Edil şuňa teretseň de görersiňiz. O sebäp hökümetiň başynda 20 kilo otur. Sebäp şol. O entam oturjak. Ölmese ölünce oturjak. O bunu oturmak üçin näme etmeli? Oturmak üçin ne? Toplumu cahilleştirmeli. Ha, bulun eden zatı şol, edýän de adam şol, Türkmenistana da şol görep bu. Görýäňmi? Ýöne kanunlaryna seretseň Türkmenistanda başyna gelýän adamyň gelme düzgünü ýoktur. Üns berseň ýoktur şu. Bunun gitme düzgünü ýoktur. O kakkorun konstitusyon. Ýadyk gelmelip umumy emeler geçýändir. Ýylyna çennem aýdýandyr. Ýadyk gitmegine hiç prosedura eme ýoktur. O bilýärmi diýmek? Ömür gelen ömürlük gelýär diýmekdir. Biz bunu ne okuýas, ne görýäs, ne de analiz berip bilýäs. O bireyler ölürlen, ýa-da ýok edilen soň şundanlak görýändir. Galan türdür. Bersen yer, o alp biltalar, o bireyim, sizin halk düşmanlarınız bireyler. Teminen, konstitusiyon kuruluşu, ağdırmak için diýilen statyalar bilen, bu ne bilirler? O birey, o halkın madarını däldir. Yine de otuyoruz da. Ýeki halkın däl. Öz hostarlarynyň madarında däldir. Alan egran bolýandyrlar, o zatlar hiçdir. Yalandandır, hemme. Birey, ödem bir cemiyet üçün
bir bireyin değeri hiç ölçülmez derecede de şu bireyler tidi ayrı uçurup bilir yerin düğünü tokuğun bilir. Ne? Şu atlar aydan değil mi? Şu at. Yeni de söz verseniz. Buna öbürleyecek kalap yağdayım mı? Owa, para şu atky bir eylemiz bizi yerin düýüne sokýarlar. Aý surjoklarymyzy başga ýere sokup ötürler. Kıyın ýanky jemgyýetimiz bir agyr bir süreçden geçýär. Bilemok bu halk näme garaş ötür ýa-da hasan beter agyrlaşmagyna mı garaşýarlar bu zatlaryň ýanky şo bir sözleri bar da bularyň ağzından ölýän ýok diýip. Diýmek bularyň şu jemgyýetiň garaşýan zady ağzından ölýänleriň sanlarynyň 100 miňlere ýetmesine bekleýän bolup bilerler. O da uzakda däl. Öndürmeýän, döretmeýän, kitap okap bilmeýän, pikirlenip bilmeýän, ertiri hakynda, ertirki günü hakynda bir iň bolmana hyýal, arzum edip bilmeýän bir toplum ağzından ölmäge de ýakyndyr. O da bolup biler. Oňa da nemek garaşyp oturan bolsalar, belki bolar sebäbi aýdýan gurulary şol halkyň ağzından ölýän ýok diýär-de. Para. Bu sapara. Tavul söz verelim için. Ha. Ne? Birdat aýtjaktym. Şu at ne Türkmen halkı ýaşap ýörde. Territoriýa belli, nemesi belli. Ýöne hemmedat döwletiň eline döwlet bary ýalak altyn atyryň içinde ýaşaýar diýip guman etmeli ýagdaýda hemme adam döwletiňki. Ýöne bir guruluşyň arkasynda döwlet diýilen at bar bolsa halk şoň birine de ynanýar ýalak hiç bir guruluş galmady. O halk çağazyny ýatly tadygy berýär, şoňundan ok. Ynanýar ýalagam däl içinde. Özüm o da döwletiň tadygy ýatly. Onuň mektebe berýär. O mektebe de ok, ynanýar ýalagam däl. O guruluşam döwletiňki. O hudusy birine şikayet bildirjek manam ýok. Döwlet arkasynda döwlet. Ýöne sağatda bilim berer diýen umydy ýok halkyň. O da döwletiňki. Ýokary okujaýyna ýa para peşkeş bir umyt bilen berýärler çağalaryny. Ýöne o taýdanam ilim, bilim, bilgi almajagyny bilýär. Oňa da anamlar ýok. Onuň beýleki guruluşlar bar. Halkyň wekilleri meclisiňe eýerler. Şeýle. Türkmen bir meclisiň eýetine ynam bildirip ynanyp çorak görüm. Ynanýan, näme namyň bar? Näme bekleýän şulardan? Diýip birinden bir çorak görüm. Wekiliniň kimdigini bilýän däldir, adyny bilýän däldir, gyzyklanyny däldir. O guruluşyň nämedigini bilýän däldir. O beýlek guruluşlarym şonalakdyr. Ya, suda prokuroro ynanýan? Ýok. KGB ynanýan döwletiň howpsuzlygyny gorýan. Ýok. O tiziň howpsuzlygyny gorýar, o hem ynanmaly.
O sizin hopluğun gorun bolýar. O başga ýerin kim däl. Ýa-da oňadan näme gaýtam gorkýansyň. Milisiýadan jurnalakdyr. Bu halk maslahatynydan ýa adam ýokdur. Ýok. Yalan. O prezidentiniň ýokdur. O halk bulara önen beýan bolsalar. Bular 10 ýyllap, 20 ýyllap döwran türýärler. O näme esasında? Konstitusiýa wagt ýerler. Kanun wagt ýerler. Ýöne bolar ýok. O kanunlarda ulan gelmesi ýok diýseňem. Oňa nemeden oklar, kendir. O bu gitme düzünem ýok diýen. Olar bilen bir işler ýok. Halkym bilýär bunu. Onu halk 1 ýyllal, 2 ýyllal veya 3 uşak yetişti de. Döwlet. Hiç ynam ýok. Bu halk näme etdi? Hiç kim onuň beýan bolsa. Ýöne ýyl ýüzüne näçüler halk saýlanýarlar. Muhammed 97% näme tetal. Tamam. Bu bir yalanın içinde bu millet boğulup kaldı. O bırak edeceğim orada edip bilmeyen. Devletin içinde etmeleri mümkünüm der onun yadgarı on durumda. Onun sebepler var. Yani köyünü yani kolonyal sistema yani korku, batış institutları vardır. Bunun hemmeti var. Hemmeti var diyelim ağır yani yönküsünden bir vahşi neme öğürlönüne. Ödem käbir gebeleri var. Kuruşa demek yanlış olur öyle. Yani milisiyen kığban ulanyan bir demet vardır. Yani tasnane değil yani. O çift onu Türkmençe edip tercüme edeceğini bilemok. Boynu aldıryan demek yani jargon dilinlerinde dubat değil yani. Urup boynu aldıryanlar da daznavat ediliyor da. Onu gidileren duran o orşu adi o metodu daznane değil ya da. Kitaplarda da okudu ya da. Olur kimler? Olur cellatlar. O cellat. O yani kığban işgari afiserdir nemedir. Yeri bilen var yani eline düşen pidani vurup geçiyor bir öğrenlerdir. Sonra adı belli değil. Hiç yerde nemet bilmeyen yani meşruat adli daznane diyen olun sizin hiç veriniz adını halkın içinde tutup görülün işte nelsin yönü bağdır o cellat solordur o solon hiç yerde adı çıkan neler çünkü arkayını diyendirler Türkmen'i korkutandır yani solordur solor yani kayığının atyanlarım solor o toğu tutyanlarım solordur o yenelerim solordur o bir tarihten Angır'dan gelen padşahlıklarda da olundur cellat yani Osmanlı'da cellatlar tanıtacağı yoktur yani tarihi bir nemedeyin İstanbullu olsanız o bir atsız mazarlık vardır. Mevkinin adı şu at yadımı çönüp o ulu mazarlıktır. Yani hiç kimin yani, mazardaşının üstünde adı nemeti yoktur. Yani, şol mazarlık Osmanlı nemen imperiyan cellatlar mazardır. O olur halkın yığrenyenliğini, nemediyenliğini bilyendirler.
O son için yani madarları tozdurup nemet görmediler deyip atyadan oklar da. O tarihten Anır'dan gelen nemettir. Yine Türkmenistan'la adamla gurulat bilmedilerinin en ulu yani mekanizmların biri yani türmelerin içinde de vardır bular. Onun orgun dilen idarelerin hem bejetinde vardır. Ne bizim Türkmen cemiyetinin yani şu kurucu meclisin o etmeli işlerinin önemliliklerinin biri. Şol adamların birinciden adi o cemiyete getirilmelidir, gündeme çıkmalıdır. Ve şol kerde, hünerde işleyen adamların cezalarını getirtlemelidir. Bulun cezası bilmedim Berdi Muhammed fıkılardan hem ağır olmağı doğru olacak deyip düşünyenler. Sebebi bunlar cemiyetin içinde yaşanına da verecek peydası olacak gel. Bunlar yem adam sıfatından çıkan başkalarının da delil olmalı. Sebebi yani şolar yağları iş edip görüp çağa terbiyeleyip bolcağının mene gözüğünü getirip bilemekte. O yani şu atkılan nemeli adamlar vardır. Yani şolar çağları takmin edilip bilinye. Ne biz yani Türkmen cemiyetini beydip yani bir etmeli. Birinciden korkuyunu ortadan ayırmalılar. Onu ayırma için yankıyalık mekanizmleri var. Bu yani korku mekanizminin bir nemesidir. İngetası değil mi? Yönü büyük nemelerinin biridir. Öyle Türkmen'in tapandat derler. O bir adalet reformasını, hukuk reformasını geçirmeli ya. Yani, hukuk reformunun içinde şurayalak demeler yani ayrılmalılar. O da şu diyen deme kim oldu? Tapav yok. Ulu katı ağır ceza demesine çektirmeliler. Benden sorarsanız bunu ne etmeliydi? Yakmalı ilan adamla birincisi şulardır. Onun için cemiyetten hem haişim, toplumdan hem haişim, iyileşlemden, vatanlardan hem haişim. O şulun ağıtları toplum köpçülüğüne getirmelidir, gündeme çıkmalıdır. Ödem şuları yaşatmalılar, sebebi bu cemiyetlere katı deliller vardır. O hiç vatam Türkmen cemiyetine peyda getirmeyeceğim yönünden bellidir. O bir iyileşimde aydıktı bir kayıtımız. Yani her kimden miliste olur, yönü milisteden adam olmaz diyete. Bunlardan adam olmaz. O şular yalak. Ne ben o milisten içinde de her tütlükler vardır, olun yönü şu dubak bilyani vardır. Bulun kavirini amon nip deme diyorlar, kavirini neme diyorlar olun. Yani şu Daznanya'da urup yencip Mehmet Börün adamlar. Bulun atların hiç yerde geçenlerler. Öyle katire himsiz vahşıdırlar. Cellat, hakiki cellat. Yani onun korku geliver ya yoğuş yoğuş. Olmasa yönü şeyle daprot eden bilen korku nereden geldin? Cevap verirsin. Yani, şu atlıkça şunu aydıp çözüm emanlayın son yeni fikir geldi. Aydar sağ olun. Öyle. Kovunu şu hükümet ne için şolar yalaka adamları yetiştiriyor. Yürüytü yetiştiriliyor öyle. Ya da şolar yalaka adamlar yankı halkı
gorkasyna salyandygy belli. Yani adamlaryň şu adyny halkyň bir çekinýän bir zady bar. Gönlümün türmäge gitmekden hem çekinen oklar, il çekinýän bir zatlar soraga çekilmek. Çünkü şu taýda bir zatlar bar. Sebäbi o agadan agada ýaýraýar geçýär ol. Haýsy kimem bolsa birini şol soraga diýip alyp giden watlary urup ýenjip ondan soň ýygyna goýup berýärler. Bu hemme ýerde de şeýle. Ýöne şol aparady näme üçin şu döwlet ýa-da döwlet özüne hökümet diýenler saklaýar, ýetişdirýär. Halka peýda getirmek üçinmi? Halky goramak üçinmi? Halkyň aň düşünjesini ösdürmek üçinmi? Ýa-da halka awan turan bir ýurtdaşyndan gelen halkyň arasyna singen içarlary tapyp soraga çekmek üçinmi bar bolar? Ýok, diňe normal bir kalhosy, ogasy adamlary tutup soraga çekmek üçin bar. Şo taýdan milisiýanyň şo nemesine aporun türmesi bolsun, apornusyna girip çykmadyk. Adam ýokmy kadýan? Ýa-ni erki oglanyňa gaty köp bölegi demek girip çıkalan bolmaly. Men özüm girip çykdym hatta. Başga wagtda kal. Lur anonim bolan soň ýaşap bilýärler. Ne türkmeniň düşünmeýän zady. Ay cehennem diýär ben. Benden geçti diye. O ýöne senden geçeni senden soň ýani ýüzüniň boljak diýip ýa-da müňtüniň o ten geçirmelilerle. Bu bir onun bulun hiç yerde adi kerem yoktur. O şular yalak yürüyte bir addeli vadi peştiyemedin. Yok, gıdıldır. O yönü yenciliyanlığını eşdiğendiniz, ne diyen, şu militen adına diye olun yönü şunun içinde şular yalak kuruluşlar var. O kuruluşların Sovet Soyunu'ndan geliyen, Ankara'dan geliyen. Sovet Soyunu'nu da o padşah dövründen geliyor, Orta padşah dövründen. Bu Türkmenin nemesi değil, o bizim medeniyetimizde de kavat gelen ok. Hiç adımda kavat gelen ok da. Türkmenistan'ı yani kurulmadığının büyük sebepleri ne bu tağları ne Floryalak'ta atlar. Ankara'dan gelen dağıtın hem mezetini ödüm vahşi bir gödök primitif şekilde haf diyanlı cemiyete şekilde ulanıp geliyorsa ne Türkmenistan ulanıp geliyor. Geliyor diysek bir de içinde hep bir öğren yalak oluyor. Yani şu da atları görüp bilecek bireyler var da ulan bari işi şoları avlamaktır. O bireydiğini olur katı kovu biliyordur. Sebebi münglerce adam şu dağın peşinde de daşında da kendir. Yani şu at daşında bir proses ediyendir. Siz bunu görüyen nerseniz yönü bizim ikimiz katı kovu oraya. Şimdi köyünü yerleştiren agenturalar var da Afganistan için 70-80% diyorum. Başka da ilçhanaların içine o taşerut kurumaların içine yani kurup tavuk yalak değil ya da o kuşku diyenler şu metodun adına o yerleştiriyorlar o yerleştirenlerine de hem bir efektifini peyda getirecek diye netice verecek adamlarım bulman biliyor da son için bir yere 7-8-10 tane Türkmenistan'ın varyantı onun 5 tane demedi yerler. Bunun içinden 1-2 diğer yerde. Olur şuun yaramazan büyükman neldir. Olur ertiği bir o siyasiye çeyiklerini kendi etmeliler. Ne şu generatı tevelen yerde. Aktivistler köpürmesinin büyük tevefürdür. Onun bir atiynetleri görürsünüz. Onun bunları her bir yani halkara nemelerin içine de yerleştirmeli.
O apaliten içine de yerleştirmeli. Bunun käbir kahramanı bolmaly. Hakiki. Deme tıpada girmeli. O legendeleri bolmaly. Inandırıcı. O inandırıcı olmak için o biraz okurdum. Mirtmalı. Ortada çıkmalı. Fenomene detmeli. Kayığım iymeli kâti. O şu etböründe atların şodur. Sebebi bela taşından geliyor. Korumak için. Bunlar giyce ünlü etkenlerdir. O müngler sadım hala oturuyor o atlar için. O ten içinde bolman, sen kontrol etmen. Bunlar ne yapıp yatıp bilir. Bunu doğru düşünmeye gerek. Ne yapıyorsun aydiyan? O senin biraz fikir edip bilmeyen için. O dünya katır çaşırmılır. O hiç tadın ağladı. Netmen o yaşayacak olmanız. Yankı çağağın bir nemet yalak. Bat bol yandı. O çağalıktan çıkmalısınız. Olmasa sizi kelak ederler. Edven böyler. Ha oğlum. Owa. Ine bir häzir söhbet kardeşim sana söz bersek, ýa-ni nämäni aýdyp geçdim-de. Türmesine girip çıkmadyk adam azaddyr diýip ýöne bir geň bir zat bar taýda sapara. Şu hiç bir adam ýa-da bir näme gawat gelmedim men. Men hossarymy, doganumy, aýalymy, ärimi, oglumy, gyzymy türmäge basdylar. Şu ýagdaýlar bilen ýöne ol biýunädi diýip gürlän bir adama gawat gelmedim. Şuun kunlerde de yok. Yine yani size aýdyp geçdiňiz bu Merdan, Kemine, kardeşimizin hossarlary. Şu an Keminäniň garaşýan bir zady bar. Yani öz hossarlarynyň ejesiniň, jigisiniň, daýysynyň kiminiň bolsa bir ekranyň başyna çykyp özüni soramagyny isleýärdi. Çünki Keminäň öz edýän işem şeýledi. Ýadyňyza düşýän bolsa bir aýal, maşgala bir ildeşimi jaň etdi diýip aýdyp berdi-de Merdan. Şo gyýdy, agyr ýatyrdy. Şonda Merdanyň aýdan sözü bar şoňa bolýar. Biz kömek etjegem bolsak özümizden edip bilemok. Gönüne sen ejesi bolsaň, sen bir ekrana ýüzüňi açda bir halka ýüzlen, şuňaly çağam hassa maňa kömek edin diýip bir ýöne gysgaçyk seni video çekeli. Ondan sonra halktan ýygnap berer sana diýär. Bu da ýok, men onu edip bilemok diýär. Bu aýalym ýanky yaramaýan gyzaşyň ejesi. Onu bizem edip bilemok, olar ýalaky bolsa diýär Merdan. Ne şeýlelik bilen şo gyzaş öýdýär. Ene ýanky hiç kim ýokdur şu ekrana çykyp bir Türkmen biziň ýanymyzda da başga bir ýerlerde de bir öz hosarlaryny ýydan sorap, ýani öz hakyky nemesi, ejesi, kakasy, jigisi, oglu, gyzy hakyky deme tarapyndan bir soran hiç kim ýok. Şu olar sorasa has ýeri neme boljak? Ütüş boljak, ýani şol içeride oturan adam üçin yeňillik peýda boljak, ýöne bu ýok bizde. Yeme sebäbini aýdyp bereýin. Sebäbini aýdyp bereýin. Ne biz Türkmen jemgyýetiniň hiç kime ananar ýalak emeti galmat diýip aýtdy. Hiç kim ananar. Ne şu ýagdaýa jemgyýeti, toplumy şu ýagdaýa getirip bilen soň toltanaty rahat gurup bilýän. O indi siz ýanky internetden ya ChatGPT'den soran o konstitusiyon uruluşly döwletler, näýlek döwletler ýa-da başga tipli döwletler barmy diýip o nemediň arasyndaky tapawutlar näme diýip ýazan. Şonda men bunu nemede oturmayın, sizin özüňiz edim bunu. O taýynda o kendi beýinde galýan näler.
ne şonda görürsünüz. Ne şulun baştan edilip başlarından rahat sultan olmak. O da bu Ervet Sultan ya benim ortam gowu ornayan ýöne hiç kimim adyny goýan yok tabi. Sebäbi Türkmenistan'a yani Cumhuriyetimizi 91-nji ýyl ýykdylar. O gurduk diýip ýykdylar öýden. O biz ýöň Cumhuriyetdik. O 24-nji ýyldan bäri. Ne bunu biz 100 ýyldan soň görüp bildik. Näp biziň ýöň Cumhuriyetdigimizi onam ýa 90-njy ýyllarda ýykanlyklaryny öňe oň ýerine size altyn atyr gurup berdiler de. Ýaşap görün nämäňiň ady altyn atyrdyr. Asuda asmanyň aşagynda altyn atyr. Ne bu zatlaň soňy şuňa bar ýa-da. Ony tidiň ol görüp bereniňiň sebäpleri gaty ýakynyňyzdadyr. O da görüp durandatyr. Öňe görmedik bolan adamlar. O bize näme gerekdi? Ne şol ýanky ynamsızlyk diýip aýdaýyn, ýa adamlar ananan ok hiç kim daşnaklara da ananma diýalar edýärler. Dene KGB şu daşnaky içindäki nemeleriniň etaty wezipesi işi hiç kim ananmalar. Şu ynamsızlyk döretmeler. Yani onu döretmek üçin ne akylly bilgili bir zat etjek bolýan adam çykaýanda da şoňa ynamsızlyk halkyň içinde ynamsızlyk dörärýalyk onu ya pete düşürmeler, awraýynda pelemeler, ya ýene bir zatdyr. Bunu edip gören adamların bellidir. Olon hem bejetip görüp duranlar. Olary ýaktyrny bidat çandroy diýetde. Olar şeyler düşün dırjak bolýandyrlar. O ne bize agent diýdiňiz, näme diýdiňiz? O özüňiz agent näme diýip seni mene diýendirler. Ýok, biz olaň üstüne masamyz ok, olary üstüni olaň merkezleri açýar. Şolary iş veren o merkezi kim şu KGB ne ofisi Aşgabatdan açýarlar. Şolong ähli syryny ne biz mi iki ne şonu gaty gowy işleýär. O biz o ýanky bir şuurlap o bu diýdiler diplomatne däl o şolong nemetni ýöleri merkez ofis. O taýym kompetentli adamlar adaların bolmaga çemeli. O sebäbi öýüne gerek adamlar nämen Hıdyrov misal getirdimi? Ha. Çok çıkışı vardır. Şonu bir ekrana da getirip bilseniz o kapısını hep dur. Yani Angliya'da ilçkanan. Bunun yani nesi var? Yani, Türkmenistan alın oklumu baracak diye de. Gidecek diye. Onu keminenem uğurla balık diyorlar. Yani, şun tapavudunu görüyorsun. Ondan köp kişinin öýüne adam var ýandyr. Adyňyz yani emäňiz çıkan uny gerteti sağalaňyzy eneňiz ataňyzy gorkutup berendirler. Onu ýene bir gatlak bardyr. Olaň 10 ýyllap hiç kapytyndan barýan ýokdur. Arkaýyny işläp berendirler. Ve biz o çawşun ayarlığının dermat atıp görünü. Görközdüge. O men ayarlığının aptek açıp biler mi Türkmenistan'ın misal üçün aýdym. Yok. Ya da ne 50 geç dakika nemesi vardır. Ayarlığındır vardır. Adım tutken var mı? Yok. Onun bizden görmeğiniz ne mi?
O sizin göz nemäňiz. Şu zatlar analiz etseňem biraz çykyp durandy. O bular çöýüktün nemesin ol допустимо diýilýänler. Ha? Oyunlar şeydi oyunlar ya. Ondan taşınaka adamlara da inanan oklar. O içinde de devletin hiçbir edaratına inanan oklar. O bir kaptallar doğru medyan olmakları mümkün. O ten yürekten ediyen mi? Ya da oyun mu? Bu da atlar orta çıkyanca kent vakmalı. Ne samimi diýilýän nemelen aňyrsyndan şu zatlar ýatandyr. O bir ýalanyň içine boğulan bir jemgyýet buň içinden çykmadam kyndyr. Anam diýilýän faktor ýam ortadan doly aýrylan bolmaly beýinde zatda da bir ýer tutmadyk. Bu zatlar wagt talap edýär. Ne işlemde de. Ya sağ olun. Olyar, men söhbet kardeşime söz bereyim. Sağ olun. Biz adın ağlayan problemlerimiz häzirki wagtda şu rejim tarapyndan ýürüýte alınıp barylýardy. Yani biz halk gurrumuny edýär şu zatlaryň öz ýanyndan medýan bolsa edýär, üňerkçedir bir açyga çykarmasalar. O ýagrumyz öz maşgalasynyň arasynda gurulýanlaryň bardyr belki. O şunu açyga çykarmamak üçin, o şu ýagdaýa getirmek üçin jemgyýeti bu iş alyp barýarlar häzirki wagtda. Onuň şu sistema goramak üçin rejimi, şu wagtky rejim, ýani bir terörist gibi rejim var häzirki wagtda. Buna halka garşy işleýär diňe. Diňe halka garşy başga hiç neme däldir. Iş taşarky beşki döwletlere ýa oňa howp salýan däldirler bular. Diňe halka garşy. Awny neme tutun arada biri maňa jaň edýär. Neme de okap ýör Türkmenistanyň içinde okap ýören biri universiteden. O jaň et neme diýer? Şu neme hakynda kän görüň edýäňiz bolýar şoň bir nerden tap bolýar diýär. ChatGPT. O Türkçe yapay zeka, MLA. Şu nereden tap bolýar diýär. Soň men linkini uratdym bolyn. Soň 2 günden soň ýene ýazýar täze. O men ort dilinde düşünem bu diýär. Türk dilinde de düşünem. O türkmençe de ýazýan bolyn başka nemeler berýär, ýalňyş nemeler berýär, maglumat tapylamak diýär. Üniversitede okap ýören neme, institutda okap ýören. Menem aýtdym onso okap ýören nemäňe bir üns berdiňde bilgi aljak boldum. Diýjek bolýanym. Siýa nemesi bilim pudowy doly ýagdaýda çökürgeler. O çökürwem durlar. Siýasat döwletiň ähli strukturalaryna ýa-ni nemelerine giren içine o mektebinden tut, sadygynyň tut, o medeniýetinden tut, medeniýet boludan şu wagtky Türkmenistanyň medeniýeti däl. O bir medeniýet nähil bir taşyr döwletleriň nemesini gözlemede getirin. Ähli nemäň içine giren rejim. Onsoň şunu goramak üçin iş alyp barýarlar häzirki wagtda Türkmenistanda. Ol paýtaýy aktivistleri bar aýry ol ýokary okuw diýip atlanlar ýa universitetde, institutda, otaýda okuyan ýaşlary o çärelere gatnatýarlar. Bu çäreni geçirmek üçin gaty ummasyz pul harçlaýarlar. Ummasyz pul. Ýöne Türkmenistanyň şahsiýet derejesine eýe bolan ýa bilge eýe bolan o professor, doktor nemesini alan o da belki döwletlere gidip seminarlara gatnaşyp otaýdan täze bilgiler öwrenip gelip Türkmenistana baryp türkmeniň ýaşlaryna ýa bolmasa ýokary okuw jaýlaryna okap beren studentlere bilgi paýlaşýan hiç bir neme ýokdur Türkmenistanda. Seminarlar geçirilýän däldir. Indi bular aýdymlatmamyň öňüne alýandyrlar. Şu neme çäreler nemesini esasy bilen. Oňa üstüne de olaryň göz astyna saklanýar. Institut üniversitede okuyanlar. İnternete girmek bolanok, TikTok'a girmek bolanok, ya ýene şondan meňzeş girmek zatlara bolanok, girmek bolanok.
çeklendirip koýýarlar. O kitap ýazýan bir şahsyýet ýok Türkmenistanda. Nereden çıkýar berdi Muhammedowde? Ya şoňa meňdeş özel şagyry we ýene şoňa meňdeşlerden çykýarlar. O ýanky näme geçtiğimizde safara siz güç ulanyp jellatlar diýdiňiz. Ene biri görünýär ýerde täzirikde bolanlar täzirlendi bir çay bol geçen üstüne onun ýa täzirikde görünýärdi. Şu mehkeme çağırtdylar, sonra getirdiler boly. Uryan jellatlar başgalar diýdi. O ýany iki tane mehkeme adamsy gelip apros edýär, sonra geçip meni. O aýdam noktoly maýt Turkama meni ordurýar diýdi. Urandan soň boýnuň alyrken, mecbur boýnuň alyrken diýdi. Etmedik zadyň etdi diýdir, üstüne emetdi diýerdi. Urup Turka. Urýanlar seni tanany, o näme iş etdi? Näme etdi? Kimsen? Näme üçin urýar? O zatlar wagtda asla nemelerim ýok. Urdyydym, urýarlar diýe. O sen meni pazor çykardın. Geçenki elekde aýdam meneme bezaý etmedin. O sen men ýokardakylardan taýyk ýeýän, seni menden taýyk ýeýän diýip şey diýämişsin. Näme kemen adamdy. O soňundan urup bolanlardan soňa şu işlere koşulmak näme gerek? Gatnaşmak näme gerek? O kepin pul gazan ýaşa. O iwiç beyt diýip şular ýalyklatlar maslahat berýän eken. Indi diýjek bolýanym, jemgyýeti şu ýalda getirenden soň o şu jemgyýetiň içinde sen näkilik bilgili adam bolaýsyň, professor naw bolaý. Sen şu jemgyýet halkdan bir adam bolýansyň içinde ýaşap ýörken. Bular mekemeler hem şoň ýalykdy. Halk bilen bir adamdyr. Şu halkyň kellesi nägile işleýän bolsa şolaryň kom şoň ýalyk işleýär. Şola ulan hem şey diýip aýdýardy. Yani biz bu gurulun edýänlememizi bular hiç birisi şu problemler aýtdyrtmamak üçin ekranlarda näme dökýänler häzirki wagtda. Näme üçin Allah murad Rahim Fagarş hiç kim görüşenok ya Akbel Sapara garşy hiç kim görüşenok ýöne hemmesiniň gözüni okuwawurdy biz atjak häzirki wagtda. Milli Halaset toporny gurju mejlisi. Näme üçin beýle? Sebäbi kontrolsuz bir hereket törüdi. Kontrolsuz herekeden bular üçin gater we howply. Şeýle howply. Ol bir-birleriň arasynda goýan nemeleri, ýanky agenturalary, olaryň bir-birlerine inananoklar. Olaryň öz başda garaşdy nemi işleýän, erkin işleýän oklar. Olaryň baskı aslında buyrug berjä edýärler. O dol derejede nemi bermeseler, olaryň ertesi gün taýyk ýýärler. Şular ýalyk nemeler bilen onsoň bir rejimi gorap ne derecede goralyp bilmer diýilen sorugy çykýar. O bunun diýipden gaýnaklanýar. Şular aýtjakdym äsine goşun. Bolýar. Men edir şu taýda näme deýin başlaýan men Banderman demetdim ýanky döwlet howpsuzlygy bilen meşgul bolýan adamlar baş üstüne ne bizim gapymyş olar da açyk. Şonu aýdaýyn diýende. O biz halkdan idlap pişra dedim yok. O bunu bir şey diýip aýdamda da ananasyňyz ýok bolýany. O gelin oturuň rahat. O soraňyz bolsa da beriň, oňa da jogabym berer. O başardymyzdan. O bizim hem soraňymyz bolar. Şoň üçin ya gurju mejlisiniň nemeti, gapysy nätide açyk, kıban. Näçe 100 miň adam bar bolsa gelin ine. O düzgün tertibi bar mejlisiň. Şoňa tabyn bolup pikiriňizi aýdarsaňyz, halk diňlär, biz diňlär. O biz gurlar, siz diňlärsiňiz, ne? Şoňa da gurulçy mejlis. O badyr şonu aýdaýyn diýdim. Tawar. Bu ýatdatym. Muhammed kardeşime söz bereýin. Ýene şawol. Näderine saparada goşdy, ondan soň ýaňy söhbet kardeşimem bir jemgyýetiň halkyň medeniýeti diýip bellek geçdi. Benim
aýtmak isleýän adam şolary meňzeşde aslında ýöne azık başgarak tarapyndan aýtmak isleýär. Ine şu jemgyýetiň her bir agdasynyň, her bir adamyň öz başdak pikirleniş şekli bardyr. Hem jemgyýetiň umumy ählisiniň bir araya gelip şunu kabul etmeselerim hemmetiň düşünjesinde bir kabul edilen bir düşünje guruluşy bardyr. O medeniýet hem diýip biler. Yani medeniýetiniň içine oturan da medeniýet adamyň günlük ýaşaýşyndaky bir has köpçüliklerin kabul eden bir nemesi ýaşaýşynyň bir görnüşi diýip alary. Ýene orslar mentalitet ýa türkler zihniýet diýär. Jemgyýetiň zihniýeti, aň düşünjesi. Ýene bizim jemgyýetimizde, türkmen jemgyýetinde bizimkide däl, Orta Aziýanyň galy ýa-da başgarak daşdurupdy, has köpdir masalary. Bizim jemgyýetimizde tutuş halkyň içinde belki kabul etmese-de umumy ählisi bile üýşüp bir araya gelip kabul eden zady näme? Hökümet ýurdun eýesi ýa-da halkyň eýesi, raýat diýse sesini çykarmaz. Başga zat diýse sesini çykarmaz. Umumlukda kabul edýän bir nemesi bardyr. Şol medeniýet, aň düşünjesi halkyň bizde kabul edip hökümet näme diýse, olar kanun, şolonky agam bolsa, garada bolsa, ýalňyşam bolsa. Şol düşünje birinji bilen demeli. Şol ütgen ýagdaýynda oň içine näme girmeli? Ýa-ni mysal getirdiňizne polisiýa çagyrýa, gastaýa, urýa, ýa-ni taýagan adam, ejer çeken adam çykýar şu taýdan. Ýanynda hiç kim ýokdur. Belki birine gurrun beripdiler, edip biljek zady. Ýöne men şuňa bir haksızlyga uğradym. Ne hak ýere şuňa ejer çekdim. Ýör munyň jezasyny bereli, garşylygyny bereli diýip çykyp biljek, hereket edip biljek. Güýjem ýok, dogragym ýok. Şo sebäplenem ine öz çekýä eziýet, ýöne olar el eziýet çekýän adamym halkyň ýarysy. Bu adamlaň hemmesi bolmasa-da 100de bir araya gelende de şulara ejer çekdirýän, her birine aýry ejer çekdirýän tarap şolara asliýetinde ejer çekdirip bilen ok. Ýöne her kim aýry bile ýaşaýarlar, ýöne aýry ýaşaýan ýaly bir hil düşünje şoň ýaly. Bizim jemgyýetimizde örgütlenme diýip bir düşünje ýok. Bileleşip bir meseleni çözme. Karşı tarap nähili? Jenaýetler tarap. Bular aýratyn öz başda hereket edilen ama güýçüp hereket edýärler. İşin içinde mehmet ama, prokuratura ama, bir karar veren olur, bir tutan olur, yeni bir ceza veren olur. Yani yekelikde hareket edip bilýän däldir. Demek ki biz häzir başymyzdaky problemaları biz yekelikde çözüp bilendir ama bizim örgütlenmeli, birleşmeli, şunu çözmek üçin birleşmeli. Şo düşünje halkyň aňyna oturmaly mentalitetine birinjilik bilen. Bu oturan ýagdaýynda ne taparaýan çakylyk etdi bolar. Yerinde bir neme oldu, menem şoňa goşulaýyn. Ene şol hökümetiň içinde islegsiz hem bolsa hereket edip duran taraplar bardyr. Halkyň örgütlenmesi jemgyýetiň şolaňam bähridinedir, şolaňam goragydyr. Ne ministrler bardyr Türkmenistanda wezipe boýunça. Birinji, ikinji derejelerdäki adamlar ýöne maskaralanyp, awraýdan düşürilip, ýa-ni bir hojalygy dagadylyp edesi ýerlendirilip görendir. Şo derece uly wezipede bir adam ýöne bir şeýle bir watandaşdan tapawdy ýok derecede hem goraksızdyr hem çäresizdir. Yani iň bir ýurdun iň bir ýokary wezipesinde ýele oturan bir adam bilen ýöne bir adaty bir watandaş ýurtdaş ikisinin biri-birinden tapawdy ýok, ikisi hem eýesiz, ikisi hem goraksız. Bu näçe nemede bolsa, ýani rejime bolup bildigine yaranjagam bolsa, şoň gadyr gymmaty
yönekli vatandaşların tapawudy ýokdur rejimiň öňünde. Yani bular bolu ülkediňe hyzmatkar boljak bolar, am bolup bilmezler. Hiç biri ähil diýen bir wagtlaryň däldir. Ulanylýandyr, dıňylýandyr. Şoň üçin hemmesi köpçüliklerin bolup şu halkyň örgütlenmesi üçin ya da halkyň aň düşünjesine, mentalitetine şol meselelerini üýşüp çözmek düşünjesini cemiyetiň aňyna oturtmalydyr. Şu ýagdaýda şu meselelerin içinden çykyp bolar häzir. Rejimiň hyzmatkarlary bolup duran tarapdan haýsy birini alanlarda da şolaryň islegem ýokdur. Belki mejburiýetdendir ýöne hemmesi diýip aýtmaly. Yani başka çärem ýok diýip edil. Rejime yaranjak bolup görmeli däl, olaryň erkiri bellidir. Onam bolýa öň görmedik diýeli, ýöne soň 30 ýylda müňlerçe tutnamasy bardyr şulardan gözüň öňünde. Onu görjek bolmaly. Halkyň aň düşünjesine, mentalitetine örgütlenmek meselelerini oturtmaly mukadiýänler. Sağ olun, bular aýtjak. Bolýar. Edit kardeşime söz vereyim. Sağ olun. Saparağa aydık geçtim. Yani bir vatandaşım aydık geçti de şu cinayetçi topar tarafından kiminin ecesi, kiminin doğanı, kiminin eri, kiminin çağası ziyan görüp yok edip horlanıp bulup öldürüp yok ediliyor. Ondan son hiçbirisi sesini çıkarmaya deyip aydık geçtiler. Benim şuna öz şayat olan yerlerimi käbir gören videolarım arkalı cevap verecek. Maşkala arasında kopukluklar var, yani maşkala arasında bağ yok yeterince deyip pikir edýän men. Birinci sebebi dil yetersizligi. İkincisem bilmedim, yani benim görüşüm. İkincisi adına çıktı. Yani diyecek bolýanym maşkala arasında kopukluklar var. Misal üçin men nemeni görmüşdüm. Adnan Oktar'ın nemesini, bir videosunu gördüm, belli şonda şonu yargılap nemedenlerinde ulanýan metoduna üstünü çekti. Maşkalaları bölüp şu taýdan neme diýerken aýalyna, erine, çağalarına, enesine, atasına edip nemet diýerken de hani örgütün asıl nemesi, gücün şu taýdan alýarken bu neme meňzedi biz saparaken aýdyk geçtik neme hakynda. Türkmenistan'a kellesi telpekli, sakallı şekilde nemet diýerler dip. Hani Türkleri de asıl näme ýykyn, yani kutsal näme? Selam din. Din uğrundan nemet diýerler. Elhamdülillah dip. Namaz, niyaz bilen nemet diýerler. Yani eciz tarapından gelinýär. Türkmeniň eciz tarapy ýaşulusy, yani ýaşulusuna, ketgodasyna hormat goýýar dip. Biram nemeni aýtjaktym men. Şu kardeşlerimizin içinde Miwegül abla Türkmenistan'a gidip geldi dip neme aýtdylar da. Şonuň maşgalasy bilen öz nememi deňeşdirdim. Yani meniň maşgalam, meniňden başymdan geçdi, öýmekdekiler çağırdılar. Çağıranlarında hani şunu gördüm, hani maşgala meninkiler başka taraf, yani bir gruppa giripdir dip korkup ýatýarlar. Nämeligini soran oklar, bir kopukluk var, kopukluk hissettim yani. Näme üçin Miwegül ablany neme verdim, maşgalasy ağzy bir nähilegen bolsa, enesi, adamsy, ogly, doganlary näme bolsa da bolsun biz senin ýanyňyzda dip, yani en azından nemesi var diýjek bolýan, bir jewislik var, maşgala bütewiligi var meniň maşgalama göre. Şonu aýtjaktym. Häzirlikçe ýadyma düşenler. Sağ olun. Bolýar.
Aslan kardeşime söz vereyim. Sağ olun kardeşim. Benim şuradayda şu gücülancılar hakkında bir aytıp geçecektim ildeşler, kardeşler. Şimdi şu gücülancılar halkımızın içinden çıkan adamlar da köpümüzün karındaşı, tanışı, bilişi de indi şu tanışlarının eli bilen halkımızın maşgallarının bozulması, yani çağalar yetim kal otur, şuların eli bilen edil oturanda rejimem şuların üstüyle devam ed otur ömrünü. Yankı gücülancıların olsa halkımıza bu siyaset muha karışma diyen bir illüzyalar döredip halkımızı korku salıp yankı ize selpiktirip yörenler hem şolar. Şu zatlara indi irdek işte bar bir halkımız düşünüp başlayındıran belkim şu yankı karındaşı, tanışı, bilişlerdi gücülancıların eli bilen şuların maşgalasının dargayandığını ve bir güne yere buların çağaları ene mehri, ata mehrini alıp bilmin ösüp gel oturanını indi düşünediler de ve halkımıza bakıp duran, yetiştiren, döreden yankı çağasın oğul kızını şulara yankı neyle diysem bir iyim bol oturanla buların keyip sapası için zayalanıp duranla yankı kızların, çağaların zatlara yavaş yavaş akıl yetirdikçe yankı güç yulancıların köpsünü gat hele ederler mi kendi fikir edemem. Indi yani bir içine hem giresim gelmeyer değilleşler. Ondan sonra şu yankı güç yulancıların özleri bir Orus imperiyasına hizmet edip yankı onu özleri hem neyliyse buna bir gulçuluk edip yörlerde öz halkına karşı Orus imperiyasına gulçuluk edip yörde. Bunlara hem at veriliptir yankı sen palan, sen pismedigan diyen devlet işi yenen bir zatı deyip şu an içinde bir 13 tanesini yazıp bellev aldım. Başka da kendi şular biraz okap vereyim size. Indi şu tayda geçe de Türkmenistan'daki seyahatçılık gulluğu dedi seyredin. Gulluk. Türkmenistan'ın devlet gümrük gulluğu dedi. Türkmenistan'ın devlet gulluğunun akademiyası. Harbi gulluk, migrasiya gulluğu, 6. prezidentin yanındaki devlet gulluğu dedi. 7. kanunu devlet gulluğu hakkında yenen bir zatlar. Polisiya gulluğu, polisiyanın yol gezekçilik gulluğu dedi. Maliye gözekçilik gulluğu, ekologiya gözekçilik gulluğu, devlet sövde gözekçilik gulluğu dedi. Gaz tekniki gözekçilik gulluğu. Garaz bir topar zatlar geçedi. Şulan içindeyim. Şunyalı sözlerem vardı. Devlet gullukçılığının, devlet gullukçısının etikası ve gulluk özünü alıp barışı dedi. Şunun yalı zatlar bilen, şunun yalı sözler bilen atlanıp yankılar gulluk edip yörde. Ama şu gulluk edip yörenler öz halkına karşı edil oturanda bu illüzyalarından yankı siyaset bu zat deyip korkusan illüzyalarını irde bir geçti. Sen halkımız aşadı bu korkularını hem ve konstitüsyon kuruluşu hem dikelder. Şu yankı şu tanışlarının eli bilen ettiriliyotan üçün şular bir obasında hem yaşamaz yalı ederler mi kendi fikir ediyen. Şular aydın dedim sağ olun. Sağ olun. Umuyda hanıma söz vereyim. Sağ olun. Başka devletlerde boluşyalı Türkmenistan'dan kanun bar yağlı edip yani kanun bar diyeler kanunu bar yağlı edip götkezecek bolup bir meclis kuruyalar ve mecliste deputatlar oturuyor. Deputat demek ne demek?
deputat milletvekili, yani Türkçede milletvekili diye. Ne demek o? Yani bir adamlar saylaya onu, millet saylaya. Yani bizler şuların bir sanısından, ya bir sanısını tanıyas mı? Yani aydan meclise çıkıp aydan günlerini eşittik mi? Ya da fikirlerini eşittik mi? Bir sanısı elini kaldırıp aydan yine bizler meclis geçiriyaz, bize elimiz kaldırıp söz alyaz, şunu yalayıp meclise geçiriyaz. Yani şuların bir sanısını gördük mü bizler tanıyas mı? Yine her vilayettan milletvekilleri var, deputatlar. Yine şurada meclis 8 komitet hareket ediyor diye. O kayınşuları. Adam hukuklarını ve azatlıklarını korumak baradaki komitet. Kağıda kanunçuluk baradaki komitet. Ilım, bilim, medeniyet ve yaşlar siyaseti baradaki komitet. İktisadi meseleler baradaki komitet. Durmuş siyaseti baradaki komitet. Halkara ve parlamentara aragatnaşıklar baradaki komitet. Daşkı gurşavı korumak, tebigattan pedalanmak ve agresyonagat toplumu baradaki komitet. Yerli vekilçilikli hakimiyet ve öz-özünü dolandırış edaraları bilen işlemek baradaki komitet. Yine ildeşler şurada yana söhbet kardeşimizin bilim ministrler hakkında aydıp geçeni var. Şuna yine ılım, bilim, medeniyet ve yaşlar siyaseti baradaki komitette şuların ağzalarının bir neçesinin adını, familiyasını okap geçen, şuların arasında tanıyanınız var mı? Ya şuları gatnaşanını, mecliste gatnaşanlarını, aydan fikirlerini dinleyeniniz var mı? Seyidova Bahar Hocamuradovna, Türkmenistan'ın meclisinin ılım, bilim, medeniyet ve yaşlar siyaseti baradaki komitetinin başlığı. Abdiyev Orazdurdy Abdiyeviç, Türkmenistan'ın meclisinin ılım, bilim, medeniyet ve yaşlar siyaseti baradaki komitetinin ağzası. Annamanov Akmamet Halmuradoviç, Halmuhammedoviç, Aşgabat şehrinin matematik ve informatika derslerinin çınlaştırıp öğretiyen, yönetirleştirilen 30. Orta Mektebi'nin müdürünün vazifesini vaxtlayın yerine getirici. Babayev Baymurat Atanayeviç, Türkmenistan'ın meclisinin ılım, bilim, medeniyet ve yaşlar siyaseti barasında komitetinin ağzası. Garagulova Maral Atamuradovna, Marı vilayetinin Bayramalı etrabının 22. Orta Mektebi'nin Türkmen dili ve edebiyatı muğalımı. İldeşlerine şurada bunların izi köp, adı familyası, hemmesinin adı familyası var. 125 deputat bular. Milletvekilleri. Yine şu, bunun hem çok adım az ılım, bilim, medeniyeti diye, yaşlar siyaseti baradaki komitetin diye. Şuların adını, familyasını okadım. Yine şu adamlar, eğer kanun işleyen bolsa şu devlette, nem için biri çıkıp bilim, ılım hakkında hissat aytmayalar. Çağlarımız ılımsız, bilimsiz ulalya. İnternet yok. Geçen yıl mı bir haber geldi. Yadınıza düşen bolsa. İnstitutta internete girmeye yasaklanan, gol çekilen okuçuya. Bu ne demek bolya? Şuların neçe sanı başırda izi köp bunun biri çıkıp aytmaya mecliste ne için bunu yasakladınız dep. Eğer kanun işleyen bolsa bir devlette. Ne için çağlarımızın neçe gezek görkezdik tuvaletlerine, mekteplerin tuvaletine girer yağlı del. Şunca deputat var, milletvekili. Ne için biri çıkıp elini kaldırıp şu zatı aytmaya? Şuların borcu şu mecliste çıkıp şu zatları aytmaya. Biz ne edip meclis geçiriyiz? Ne için aytmayalar? Buların yenalı insan hakları, adam hakları demeler var. Adam hakları, hukuklarını ve azatlıklarını korumak barada komiteti. Şuların bir neçesinin adını okayın. Eşşayev Yusupgulu Aşırguluyeviç, Türkmenistan'ın meclisinin adam hukuklarını ve azatlıklarını korumak barada komitetinin başlığı. Akıyeva Çemen Cumamurad kızı, Türkmenistan'ın meclisinin adam hukuklarını ve azatlıklarını korumak barada komitetinin ağzası. Şurada herkese aydıp geçeceğiz. Türmede adamlar bir güne yatanlar.
Yani yanayam haýsy bir kardeşimiz aýdyp geçdi. Bir güne yatanlar hiçbirinin en atası çıkmam aýtmaýdy. Aslında ene şular çıkıp adam goraýan bolsalar, adam hukuklaryny goraýan bolsa, ene şular çıkıp adamlaryň hukugyny goramaly. Ýöne näme üçin bular sesini çıkarmaya? Bular 125 deputat, milletvekili. Bizlerin halkın hesabına yaşap oturan adamlar ene şular. Näme üçin bizlerin hak hukukumuzy goramaýarlar? Buların adı köp, bular ildeşlerimiz, kardeşlerimiz bilen ayrı çıkıp gepleşikler eden vaktimiz hemmesini tek bir-birden adını tutup okap bular hakkında gepleşe edecekmiz. Bular indi bizlerden sıpçak yerleri yok. Bizlerin hakkımızı yaşa oturan bolsalar çıkıp bizlere hakkımızı alıp versinler. Eğer kanun işleyen bolsa. Sağ olun. Şunu aydayın dedim. Öyle, sağ olun. Almurada söz vereyim. Sağ olun. Salam kardeşler. Dargamam bir 5-10 minutluk menne bir ayıp maldatlar var onun. Otak umida kardeşimizin goşşak sözleri var. Şonu aýdaýyn diýdim. Öyle, häzir 10 minutdan bitýärler. Sonra bärde aýdylmaldat ýa köp zatlar aýdyp geçdiňiz. Indi men şu taýda aýtmakçy bolýandym. Indi şol gellikäriniň maşgalatynyň çeken jebri sütemi netijesinde 8 ýyl suwutlaşyp ýa-ni öz adalatyny dikeltdi. Indi gellikärde aklaryny ýöne şonu şu güne düşüren jenaýetçi kim diýilen soragy häzir ýuridik taýdan jogap tapylanak, näme üçin jogapkar adam gözlerini yurdun içinde. Biz bilýär kimdigini, zaýdy we motor. Ýöne şo yurdun içinde özüni döwlet guramasy, edarasy, işgär diýip atlandyrýan adamlar. Şu zatlary şo jenaýetkary gözläsi gelenler, ýoksa şol gözüniň alnyna dur ol adam. Ben diýjek bolýan adam meclis şol Türkmenistanyň özüni meclis diýip atlandyrýan guramasy var. Ol hiç bir derde yaramayan gurama doğunu diýýem 30 ýyl bäri halka düşünürip gelýär. Ýöne onda da ady var bolsa, özü ýok bolsa da biz şoňalary teklip etmek pardymyz var. Onuň näme üçin? Şolara biz ýyllarny soňky küçükleşiklemede ýa-ni Berdimuhammedow impeachment elan etmek barada. Onam şol ýurtda eger kanuny gurama bar bolan ýagdaýynda şu impeachment'i elan etmelim döwletiň meclisi ýa ýurdun meclisi. Anna ýa-ni Umida hanym aýdyp geçdi. Kardeşim, o deputatlaryň ýa millet wekilleriniň borjy bar edi. Olar şu borjuny ýerine ýetirsin diýip şu teklip etdik olary meclise. Ol eder etmez başga gep, biz olardan eder diýip garaşyp oturamda ýöne dünýäň öňünde türkmen halkynyň öňünde biz şolary şu teklipi etdik. Indi eger şol olar başga bir zada giýip ay ine biziň konstitusiýamyzda gorkadylaryna şol taýda prezidente impeachment etmek bar edi. O taýda gorkadylaryna zat ay ine ýa-ni sırkowlugy berýärler, öz işini berdaý edip bilmese o wezipesini ýa-ni meclisiň başlygy ýerine ýetirýär näme ol biýadylgyda. Emma diýlenek eger şu taýda döwletiň kepili bolup hyzmat etmeli adam, ýa-ni prezident jenaýet eden ýagdaýyny ona impeachment elan etmek prosedurasy ýazylmaly. Şonu ýazmandylar. Näme üçin ýazsynlar? Täzäp ýazsyň döwründe 1 Gurban Ulyň döwründe 2 oň dogmasynyň döwründe 3 olar kanun bilen hem ýaşanaklar, halk bilen hem işlenaklar. Olar diňe öz baş arzuwy şol padşah bolmak ýa-da sultan bolmak. Bu niýatdan gelýän ýeme pirim. Ýöne şuň kun şol ozal teoriýada seredilen bolsa ýa hyýally bolan bolsa şuň kun şu real. Hop, halkymyzyň ýa döwletimiziň üstüne awanyp dur. Şu sebäpleriniň biri 27-nji oktýabry 27-nji sentýabry geçirilmegi Türkmen halkynyň aňyndan şol 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabry ýuwup aýyrmaly. Sebäp şu taýda Türkmenistan Jumhuriýetyniň ýa-ni respublikasynyň döredilen güni
Eger ştaýda oturan adamyň köpüsiniň pasporda ýokdur, Sowet zamanynyň pasporty bolýan, doğuş kagyzy bardyr. Alyň seredin, şo taýda ýazylandyr. TSSR-iň grajdanyny diýip, ýa doglan ýer TSSR diýip, TSSR diýip, Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy. Respublikasy şo jumhuriýet. Demek näme üçin ýa-ni saparaga aýdýar, dogry bellep geçe. Näme üçin 91-nji ýylda ema Respublika adyny manysyny düşünjesini bular emeden 90-njy ýylda kabul edilen konstitusiýany öçürdiler. Emma ozalky şo baştan ýazylyşyna göre şo konstitusiýany alyp teretseňiz öňküleri şo Türkmenistanyň konstitusiýasyny goşmaça, üýtgetme, girizmek mümkinçiligi bardyr. Emma şol konstitusiýon düzgünden, ýagny şo jumhuriýet düzgünden ýüze gürmek gadagyn bolan aktyp ýazylgy şo taýda. Ene esasy edilen jenaýet şu taýda. Eger kanun nukdaý nazardan seretjek bolsa. Seretmelen biz. Täp halk şuwatlary bilen ap. Şonu düşündirmeli. Ene ikinciden bular ýok, ene bizde şol konstitusiýamyzda ýok, prezident impeachment eglan etme dip bukunup ýatjak bolsalar, ene biz halkyň diňe Türkmen halkynyň der, dünýä metbuat jemgyýetiniň öňünde subut edýär. Ene deputat dip atlandyrýan adamlar özüni meclis dip görkezýän ýanky gitti meşek, geldi meşek ýanky guruman agzalary. Bular diňe şol öňkü ýerde märaýdyp gelişmeýär niýaz bar. Bir jübi parlamenti niýazym gurban gulyňam onuň oğlum gerek wagty jübüsinden çykarýarlar, el galdyr diýerler, ýatyr diýerler, ýene de jübüsine salýar. Meclis ýok otaýdy. Deputatam ýok kardeşim, umydy. Bular awdyňa şol berilýänji dügünçegi tölenýänji aýlyk alyp, döşüne çok takyp, kalhodyny, muwasyny, şäherine şol döwletiň hazyna hasabyna muhty ýaşap bereni bikep berer. Kanunyň aharpyndan şermenine bilýän zatlar ýok. Düýbinden. Indi biz eger şolar indi biz çykarjak gel, etjek gel, impeachment eglan etjek gel, bizde ýok diýse, indi biz gurucu meclis kardeşler. Biz şo impeachment baradaky karar kabul edip bilýär. Düzgünnamany ýa-da ses düzgünnamany kabul edýär, şoňa taýdanynda da ene bir atalogly impeachment eglan edýär. Impeachment diýen material hana geldi kärdiň ykbaly. Ya şoň garşyna edilen zulüm ol dünýä meşhurlygyna ýa halkary meşhurlygyna subut edilen jenaýet. Orlugy torda olan giýilere deşigi ýok, giýilenlere gapysy ýok. Şoň üçin ene şu teklibi men size etmekçi bolýan. Umumal bar ýani işimizi üstünlük hemmemizi bolýar. Onu men şu taýda häzirçe gotaryn başlady söz aljak badyr ýöne. Meclisin ýöňünçe gotarandan soň 5-10 minut galyp şu taýda bildiriş bar. Sag bol. Bolýar. Almurada. Kardeşler, wagtymyzda 5 minutumuz bar. Soň söz aljagyňyz bar bolsa alyp bilersiňiz, bolmasa da taýda jemläp bileriz. Ýani Hayat hanym elini galdyrdyp durdy. Meniň Halmuradaňa soragym bar. Neme Halmurada 2017-de mi pamanmış Saakashvili'nin nemesi var halk impeachment diýip ullanan nemesi. Şonu ullanıp bilmeýärmi halk? Elbette ullanıp bilýär. Ine bizim halkyň wekili de Milli Halat Ediş Komitesi şo Türkmenistanyň halky. Onuň döredeni gurucu meclisiň agzalary biz. Biz kanunluk taýtalardan üstlendik kanun kabul edip bilýär. Bu talap edip bilýär halkymyň adyny. Şäp biz halkdan özüňe ýaşap otur, ýurdun içine bize arkaýyn girmäge ýol açylanak. Biz bilen şo taýda eger oturup dogry gürleşmäni olar islenir. Ýoksa mana bizim keminämiz tutulanyny aýtdy, näçe edek. Uradyň samolyot biz bütün meclis agzalary bilen baryp siz bilen şo taýda bütün halkyň öňünde ters oturup dogry gürleşeldi. Etdilermi? Ýok, näçe edek diýdi. Indi ondan märim 4-5 ay geçdi. Diýmek impeachment meselesi şular ýaly kardeşim. Ben etdik. Indi şol Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistany şunu ýerine ýetirmek üçin 180 gün wagt beripdir. Ýagny 6 ay
Onun merayan bir ay geçti diýip aýsagam bolýar. Ýa-ni 5 ay galypdyr. Ýöne biz meclisany aglan etdik. Olaryň dinläp oty eşdi, oty Türkmenistanyň şol oşadyrnak üçin näki meclisini aýdýar. Dinläp oty karar kabul etseler ne ýaşy etmeselerim onu şu karary biz kabul edýär. Oňa biz garaşypmylar. Oňa biz garaşmanam impeachment gerek bolsa 2 september dowamyny da aglan edip biler. Ýöne öňünden şu barada oturuşumuz geçirmeli meclisin. O taýda bu meseleni arar maslahatlaşmaly. Soňra sese goýar şu bilen şu mesele kabul edilse bollugy bar. Şonu aýdym. Neme anlada neme var? Hökmen impeachment etmene de gerek ýok. Bunun mesela kanuny, konstitusiýany bozanmakdy meclis işinden uzaklaştırma hakkı var mı? Konstitusiyada var. Elbette bar. Ol emeseredin bir zat bar berde kardeşler. Olum şu bozup oturan konstitusiýasy asla ulunlan yatan konstitusiýa şoň bir maddasy halka peýda beren ýeri ýok ýa ulunlan halkyň peýdasyna ulunlan ýeri ýok. Olaň ähli jenayetkar biz bilip otur. Ýöne olar ýurdun içinde şeýdi oturýarlar halky. Ýurdun daşyndan barıp olaň edip oturan jenayetin derňäp ýa deňäp biljek ýeke halkary guramasy ýok. Olary içine salanaklar. Men bilýän zadım 34 ýyl bäri daşary ýurt ýanky Gyzylhaç ýarma guram jemgyýeti hukuk goraýjylar näçe gezek olarça gezek ýutupdylar men bilýän bir sebäpkaryň birmen bol bir kerde şolar inisiatiwa berip baryp şu Türkmenistan türmelerini barlaýar şu taýda adamlar köpçülik bilen gyrylyp ölüp ýatyr tuberkulozdan iýmisizlikden ýanky bu türmen ýagdaýyna şolar ýaly şolara ceza verilýär diýip aýdanyň ýeke gezek ne emme niýazy ýurdun içine sarly halkary guramalar Gyzylhaç guramasynyň ýanky ýarma jemgyýetiniň halkary guramalar biri ýerenler. Gurban bolam son etdi, oglum son edip otdy. Gurban bola prezident bolan öwri panelden gitdi Amerika. Şo taýda oňa Peter Zalmaýew diýip bir jurnalist bar. O da şo bilen şo 90-njy ýyllaryň ortasyndan bäri şo türkmen halkyny kam kömek eden ýigit. Şoňa sorak berdi şo taýda. Gurban bola. Bir diýdi, ana bir ýanky 25-nji noýabrda tutulan basaran adamlaryň akbalyny ahir esasan meni berjek bilen sorak anyk diýdi. Barys Şeýh Muradowyň ýerde diýen soragy berdi. So taýda oň üstünden gyzgym suw goýulan ýaly boldy, pelteklap näme diýjegini bilmän diýen zat. Ay men entäk ýaş prezident bular bilemek, belki bardyr diýen ýaly görüňe diýdi. Bar bolmaly. Bardyr diýip umyt edýän ýa pikir edýän näme? Sen prezident bolsaň bileňäkmi? Ine şeýdi bular şo taýda näme jenayetkarlygyny görkezdi. Bu taýda bolsa ýurdun içiniň meselesi däl, geldi kardyň gazanan üstünlügi. Yuridik taýdan dünýä meşhuryny hemme ähli ýurtlaryň öňüne aglan edilen ýeme meselebi. Şoň üçin impeachment-i hökmen biz girizmeli. Ol meclis onuň haçan ol eden jenayetler üçin ýa bir kanun gelirligi üçin wezipeden aýrylmaly diýip Türkmenistanyň meclisi şonu kabul eder diýen kimde emme bar. Nama diýmän umyt bar. Ýok. Sebäp ol meclis diýip atlandyrylýanyň özü halkdan taýlanan adamlar däl. O ýa-ni Gurban bolyň sany boýunça gelen adamlar. Şoň üçin şu impeachment mesele bu halkara meselesi bolupdyr. Şonuň biz hökmen ullanmaly. Eger biz özümiz ine taýda hakymyz bar, hukukumyz bar, gorjy meclis hökmünde. Näme üçin biz ullanmaly? Olar ullanıp bilenat, sebäp olar diktatoryň dabanyny ýalap ýatan ýa-ni deputat makbar goşadyrnak üçin näki. Bize näme päsel berýär? Hiç de. Şoň üçin biz öz islämimizi edip biler, halka, döwlete, millete bähbitli zatlar. Sag ol. Sag olun Halmurada. Mende başga sorak ýok. Bolýar. Sapara söz bereli. Mende sorak bar. Halmurada ogu meselen üstüne batdy. Ýanky 1924-nji ýylda kabul edilen konstitusiýada ýanky Türkmenistanyň Cumhuriyet nimetini ütgetmäle hiç kimin haky ýok diýip ýazgy bar.
O ýazyny biz elimizde bar o konstitusiýa. Bunu umuyda da konstitusiýon demäň nemesi gurrun eder. Bulan ýazypdan başlap demesi Türkmenistan Cumhuriyetini yıkan adamlar deyip bunu biz kabul etmeliken ya. Bizim Cumhuriyetimiz 100 yaşadı. Biz 100 yaşında bugün yıkılandığını şu an biliyetse bu cenayetin en ulusu bular yani kanuni iştatça görýänleriň sebäbim düýünde şo ýatyrda. En kanuniyada. Şoň üçin biz kararlary gaty ketkin açyk ödem halka düşünükli orýalak nemede almaly bizim döwletimiz agdarlan 90-njy ýyllarda agdarlan. Cumhuriyetimiz ýykylan döwlet kurduk diýip garaşsyz döwlet kurduk diýip halky 30 ýyllap boýlap gelýän jenayetçi bu topor. Oňam hemme subutnamalary bar. Dünýäň islendik hukukçylaryny, ýuristlerini, üýşürler üçin subut edip bolýar-da. Ödleri edip otýar onu. Bize oýman. Ben şonu aýdaýyn diýdim. Bolýar. Onda şu ýerde jemleýäs, kardeşler. Bugünkü ýygnaşygymyzy inniki ýygnaşyklarda duruşýança kemmelere sag bolun. Akşamyňyz haýyrly bolsun.